Bir adam öz nikalı ayalını 3 talak veren bolsa. Bunun hukmi ayalı medhulun biha bolmakluk bilen gayr medhulun biha bolmaklugunda fark etýär. Medhulun biha diýeni ol ayalı bilen ol adam hembisterlik eden bolsa. Ya bir tamda yekeje oturan bolsalar. O hılvat diýip aýdylýar. Hılvat eden bolsa şu nikaly ayaly bilen ya hembisterlik eden bolsa o suratda ha sen 3 talak, 3 talak, 3 talak diýip 3 ýola mutafarrikan aýdylmasyn ya birden sen 3 talak diýen bolsun ya 100 talak ya 1000 talak diýen bolsun. Bul her suratda hem talak mugallaza waqy bolýar. Talak mugallaza waqy bolan pillasynda tecdidi nikah bilen bolan ýok. Indi ol ayaly iddany doldurandan soň ýene bir äre barar. Ol äre hem bu bilen hembisterlik eder. Onu wati eder. Ondan soň olam göberse, talak berse, soň iddany doldurandan soň aljak diýse öňkäri, onda alyp bilýär. Tecdidi nikah bilen nikahyny täzelän bilen bolan ýoksoň. Elbetde nikaly ayaly nikaha edente emma o bilen hilwat edendäl, birem hembisterlik edendäl, hiç gaýtan bolanda bolsa, o suratda mutafarrikan 3 talak bermekligi bilen jam'an 3 talak bermekliginiň ortasynda fark bar. Eger jam'an 3 talak beren bolsa, meselem sen 3 talak diýip bir lafızda aýdan bolsa, ya 100 talak ya 1000 talak diýip aýdan bolsa, o bilen mugallaza bolýar. Olam tecdidi nikah bilen bolan ýok. Halala bilen bolýar. Halala diýip bozam ýene bir äre barmaklygyny aýtjy. Ol äre mo bilen hembisterlik etse, soň olam göberse, talak berse, ondan soň iddany dolduran pille aljak diýip alyp bilýär. Eger mutafarrikan beren bolsa gaýr medhul biha ayalla nikah etdi de ýöne o bilen hembisterlik edende ya hilwat edendäl on ýana aýalyny eger mutafarrikan talak beren bolsa, sen talak diýip bir aýtdy ýagnan sen talak diýdi ýagnan sen talak diýip 3 ýola şöyle mutafarrikan bölüp aýdan bolsa, onda owalky aýtmaklygy bilen talak baýyn waqy bolýar. Soň ikilenji bilen üçlenji fuqaha ikramlar aýtýar, mahal waqy galan ýok diýär. Şoň üçin owalky bilen talak baýyn bolýar. İkilenji, üçlenji mahal waqy däl üçin ikilenji, üçlenji talak waqy bolan ýok. Ana bu suratda tecdidi nikah bilen pes dubara alsa bolýar. Wallahu a'lam we ilmu